kefiruna diye. Tağutlar kenni. Yani kafirlan görünüş kenni. Ve ruusuhum hamsatun yani olan başı diye näme küfrün başı 5 adam diye. Birinci kim iblisun la'anahullah. Birinci küfre baş bolan kim? İblis. İkincisi kim? Ve men ubida ve huve radin. Özünün ibadet edilmekliğine razı bolan adam diye. Näme? Olam kafir. Özünün ibadet edilmekliğine razı bolan adam diye. Kim näme dip düşünmeli? Hükman şonu Allah değilmeli mi? Yani özüne Allah değilmekliğine razı bolsa dip düşünmeliler. Allah'ın hakkında edilen ibadet, näme? Özünün hakkında da edilmekliğine razı bolsa, näme? Şu tağut. Misal için Adam gıssananna kimi çağırmalı? Allah'ın çağırmalı. Ve gıssananna biri özünün hem çağırılmaklığına razı bolsa, şol näme? Tağut, şerttel yani Allah'dan başka özünün ibadet edilmekliğine razı bolan adam tağut değilse yani özünü de Allah diýdirse ya özünün hem Allah diýilmekligine arza bolanmady yo o değil ona ansat diýme ya adamlar şunuňmy yo o kim Allah'ın hakkında edilen ibadetler öz hakkında da bir essename hoş bolýar erbet bolanok ya da ölükam diýirkam näme çağırsam ýetişer çağıry berin diýe şo tagu şunuňmy ýöne özüne Allah diýdiren adam näme bolýar ha İblis özüne Allah diýdi mi? İblisden hem beter bolýar. Emma näme biziň näme diýdiler geçenka? Sen Türkmeniň taňrysy, sen Türkmeniň peýgamber diýdiler. Näme diýdi şoňa? Sag bolun diýdi. Razymy ýa razy da şoň etýän görürüm. Razy bolýar. Şoňa razy bolýar. Şoň üçin imaratda Dubayda gadet çykardylar. Türkmen halky murtet boldy diýip. Eşitdiňizmi şonu? İmaratda gadet çykardylar. Türkmen halky murtet boldy. İnsan Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olturqa öz prezidentlerine näme peygamber diýdiler diye. Murtet ana şol adam. Asly murtet diýmekliň öňe näme? Gödök geçmeklik. Asly İslam'a giren adam diýerler. Murtet diýip kime diýilýär? Haqiqi la ilaha illallah manysyn bilip, tawhidi bilip, şirkden saptanyp, soň dinden çykaran amal eden adama murtet diýilýär. Amma ol aslan dine giren adamlardan. Şunuňmy? Üçüncüsü kim? Ve men da'an nasa ila ibadeti nefsi. Kimde kim adamları näme? Özüne ibadet edilmeklige çağırıyor. Ana şol näme? Olam kafirin iň ulusy. Tengli tana, Yarjan, İskender Ahun diýilýän, bizdäki näme Yusuf diýilýän tağutçular, adamlar näme özlerini ibadet edilmekligine çağırýarlar. Näme üçin? Biz bir zadaýsak Allah ananşylar, ananyň diýip delil soramaň bizden. Biz näme diýdik mi halal diýdik mi halal diýip etdi ya haram diýdik mi haram diýem etdi ya dini gözleme diýe delil gözleme men diýen zadymam näme Allah'ın diýişi ýalap gör diýe öwliýalardan şowky etme diýe näme teňli tana bir Yarjan beýlek İskender diýilýän gaharlan wagt etýär bir gedek näme biziň pirimiz ýa Yarjan ahun plan jawap bir wagt aýdypdy da şonda kıyamet topýar diýipdi. Ona murid bolanlar maňa jaň etdi diýe Yarjan ahun şey diýdi o näil ahun jan Yarjan